Hasyl toýy. Gadymy türkmen ýaýlasynda Oguz hanyň paýhasyndan ylham alan daýhanlaryň golunyň azaby, ýürek yhlasy ýerdäki Güni aňladýan mele myssyk nanyň keşbinde keremiň, mukaddesligiň nyşany bolup nurlanýar. Meniň elim däl, Babadaýhanyň eli diýip, tohum sepen türkmen daýhanynyň maňlaý deriniň miwesi bu gün bereketli, naz-nygmatly saçaklaryň bezegine öwrüldi. Il arasynda Daýhan maýasa il baýar, döwlet baýar diýen atalar sözi bar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen daýhany öz halal zähmetiniň hözirini görüp ýaşaýar. Gazanlar atarylyp, ulus-il agzybirlikde toý toýlaýar. Bu toýlar müňýyllyklar içre asyrlar aşyp gelen däp-dessurlaryň ýaňy bolup Zemine dolýar. Köpetdagyň eteginde, Nusaý galalarynda toýlanýan hasyl toýlaryň dowamaty ýigrimi birinji asyrda bu gadymy toý däbiniň iň gowy nusgalaryny dabaralandyrýar. Zähmetsöýer halkymyz bu belent sepgitlere, ýeňişli pursatlara Harmanyňyza bereket, ömrüňize bereket diýen ýagşy dilegler bilen geldiler. 2025-nji ýylyň hasylly güýzi bütin dünýäde parahatçylygy, dost-doganlygy şöhratlandyryp, türkmen halkynyň beýik taglymlaryny bütin dünýä ykrar etdirip geldi. Toýdan-toýa halal zähmeti bilen barýan daýhanlarymyz bu gün öz baýramçylyklaryna iň ajaýyp nygmatlar bilen geldiler. Gahryman Arkadagymyzyň Ýaşlary hem daýhançylyga ugrukdyryň, höweslendiriň diýen sargytlary daýhanlaryň täze neslini kemala getirmäge ruhlandyrýar. Pygamber nygmaty, enarlaryň hatary, gadymy nygmat hasaplanylýan üzümleriň bereketi, bolçulygyň nyşany mukaddes çörek we ýene-ýene şirin naz-nygmatlar döwletli döwranyň türkmene müdimi ýar bolanlygynyň nyşanydyr. Belent mertebeli Milli Liderimiziň Bereketli türkmen saçagy kitabyndaky tagamlar bolsa bu toýuň hakyky bezegine öwrülýär. Hasyl toýunda milli türkmen oýunlary şahandaz halkymyzyň baý däpleriniň ýeneki ajaýyp nusgalaryny janlandyrýar. Täze döwrüň gazananlary bolsa sazlaşygyň ajaýyp simfoniýasyny döredýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň sahawatly başlangyçlary bilen eýýamyň üstünlikleridir mümkinçilikleri daýhanlarymyzy täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýar. Harmanyňyza bereket, türkmen daýhany! Ömrüňize bereket, zähmetkeş halkymyz! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň pähim-parasatly baştutanlygynda başyny tutan işiňiz dünýämize rysgal, bereket bolup ýagsyn!